Owadan ülke hojalyk jemgyýeti Rembo kinosynda Rembo, Rocky, Silwestr, Remezan, Kuwat Kapur. Hazyna meski trener Eşret. Boş garşydaş Meret Kepka. Sudýa Smok Kuwat Kapur. 1994-nji ýyl boks boýunça zalyň çempionady. Goýber ýüzüňi. Näçe şu beýdýäň ýüzüňi? Eý, öýdäki bilen kän uruşýan. Näme diýýär, ýeňňejem näme diýýär? Eý, şol illeň ärleri taýak iýibem maşyn münýär diýýär. Sen Goýsana tüweleme çempion bolan diýýär. Hiç zat münüp Ýok, bilemok bolýar. diýip. Seň adyň näme diý? Menem Rembomy? Ýok, ýok, beýleki adyň. A, Rocky. Ýok, ýene türkmen, türkmen. Silwestr Stallone. Ýok, Ha, türk- türkmen ady. Hawa, hawa, türkmen ady. Remezan. Ha, Remezan. Remezan. Sen garşyňdaky ýaman ynjykdyr. Berk diňle. Gaty. Şu nemeräk ýerine degseň, bu gün tapdyrmaz. Indi uruşmaýyn men-ow. Ýok, uruş. Ölçetdiňmi kiläňi? Ýok, temperaturamy ölçetdim, 41 çykdy. Ýok, 45 sen zat bolanok, ölüm ýok. Uruşmaly bolýar. Arkaýyn, beter uruşmaly bolýar. Aç suwsuz näme, iýip içdiňmi? Hä. Häzir gelýändir garşyňdaky. Mert bol, dogumly bol. Zalda garaşýandym. Bolan bolsa. Eşideyim şony eşidetjek ben. Beýtme Remezan. Beýtme o adamlar bar. Bana duşmalar Garaşyp durlar. Seň üçin baraýmasam, oň üçin barasym. Ýör meň üçin bar. Ladies and gentlemen! Bu gün biziň zalymyzyň çempionatynda ömrüne kellesinden kepkasyny çykarman, Kepka ady bilen zalymyza meşhur bolan Meret Kepka! Onuň garşydaşy Amerikaly meşhur Rembo, Rokki, Silwestr Stallon türkmençilikde Remezanjan ady bilen tanalýar. Ö, inim, tamada. Garaşaý inim, bir minut, bir minut. Çalt çaltja gürlesene işe barmaly sagat bire. Äne opytna. Näme adamlar işsizdir öýdýäňkä? Türkmençilikde Remezan ady bilen tanalýan Rembo! Bolansoň özüň geliber, bormy? Boldy, boldy. Bar sen gaýtsana işiň bilen boluber arkaýyn. Boldy barýan. Gerek däl-ä sen. Men geýneýin onda. Geýin, geýin çaltrak geýin. Brat, uruşdan çörek iýen barmy? Ýok. Iýip içjekmi? Ýok, iýip içemok. Näme üçin? Ringe çykanda aç çykmaly, ýeňjek bolsaň. Ýok, meň trenerim ringe aç çyksaň taýak iýersiň diýdi. Iýäý bir zatlar, bar. Näme bar? Hemme zadam bar. Owadan ülkäň hemme zady bar. Gelsene, gel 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 gel. Şokolad barmy? Bar. Iýjekmi? Iýjek. Normalnymy? Senem iýjekmi? Hawa. Gel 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 gel. Senem geldiňmi? Neme? Haýsy niçe gerek bar? Şo meskeden ala. Esma. Hadyna meskemi? Ýa esma saryýarmy? Saryýar. Saryýar ha? Elim işte. Ne Noş bolsun. Bak. Oňa Hawa. Maňa berýäňden beräýme. Bolýar. Bak. Ha, Doýdun akmy? Ýok. Sen iýjekmi? Hawa. Ýeri geldiňmi? Inden çyk geldiň. Salýony? Hyýar salýonymy? Aç garaş. Içi boş aýtdym lan. Doýdum. Bol kesme. Oňa meske. Eý agam boldy. Mesge bar. Boldy. Meske bar, hazyna meske. Ýa. Mehmet, meskäň danysyny aýdyp ber, satyn alyp iýeris. Meskäň danysyny? Owadan ülke hususy kärhanasynyň Hazyna Sprit täze meskesi. Görnüşi kän muň. Hazyna? Remba, merekep bar. Onda ýeňijem hazyna. Lýuboý marketde bar. Hazyna. Hazyna. Al. Owadan ülke hususy kärhanasynyň Esmo sary ýagy, şeýle-de Hazyna meskesi indi siziň hyzmatyňyzda.